Bir adam bar ki, kelemäni aýdypdyr. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir öz. Musulmançylyk nämedigini bilýär. Ýöne ertden agşama malyň yzynda, ertden agşama iliň yzynda, halkyň yzynda, aýalynyň yzynda We dilini-de alýar, el çeksene aýt, şerigat ne, ahullaň özleri düzen zady. Bizre beýdip bermelidir muny. Hawa. Siz bir siz bilýäňiz muny. Dili bilen inkar edip başlaýar. Ol adam musulman däl ýöne. Ýöne la ilahe Muhammed Resulullah diýipdir. Dili bilen soň inkar etýär. El çek babajy gürrüň näme? O dünýä gidip gelen mam näme? He? Şol adam musulman däl. Emma bir adam bar ki dilinden aýdyp dur, ýürekden-de ynanýar. Etmelilerini bilýär. Ýöne gije-gündiz halkyň yzynda. Iliň yzynda. Halka at dakdyrjak ýerden. Şol adam tazaman eke dilini alýança el çeksene bu zatlar diýençe şerigat, şol adam musulman adam şol. Şirk eder emel edip gezipýär. Akydada ýürekden Hudaý diýip gezipýär. Hudaýa görä bolmalydygyny-da bilmän duranok, ýöne o tarapdan halk diýip-de gezipýär. Şol adam tadaman ki dilden inkar etýänçä, şoňa näme musulman diýmeli, musulman adam şo. Ýöne näme mübtela bolupdyr? Şirk eder emel. Amalynda Hudaý tele şirk getirýär. Akydasynda, imanynda Hudaý diýip gezipýär. Ýöne amaly, amaly dogry däl. Ine kim sahabe tefsiri Kabuli Jildi do safeýe diwisto şestahiştinde getirýär. Şirk diýenler näme diýýär? Bir de şon şirk düşündiripdirler. Bes bir Hudaýdan gaýryny çagyrmak bu şirkim ka diýýär. Şirk tenha perestişe ma sewallah nist. Şirk diýenleri fakat Allahdan gaýryny ibadet etmeklik däl. Belki der hukmni şirk mişebet. Hukmda da insan Allaha şirk getirýär. Allahyň hukmy, mahlugyň hukmy. Diniň hukmy, iliň hukmy. Halkyň hukmy, halygyň hukmy. Allanyň hukmy, nefsiň hukmy. Haýsyna taby bolýarsyň? Belki der hukmni şirk mişebet. Ki insan der tahlil we tahrim eşya. Halal haram etmeklikde, dogryny egri etmeklikde, hakka içi bir zat kabul etmeklikde istinady şer'i bu güzel şerigatdan el çeksin. Ve has peýli we ara we ahwa gerdet. Fat hay hewesine görä ýaşaýar. Şuňa diýýärler şirki bu huda. Çenanki der tefsir ittehadu ahbarahum we rahbanahum erbaben min dunillah merfuan menkul est ki ehli kitap wahyi ilahi ra terk dade Kur'an'a ne onu ödülümün aýdaýyn ne ol Torat Injilden çekipdirler. Ehli kitap ki şu wagt biz hamana Şform etsek, ki wahyi ilahi ra terk dade şerigatda günä çekipdirler. Medar tahlil tahrim ra halal haram kimiň sözüne ýapdyr? Sirf bir ahbar ruhban hut garady. Ha şo zamanyň öz ulamalar näme diýse, şolar bilen şerigat kitap näme diýe, zat näme diýe, biz bilen işimiz ýok, şo palany aýtdy bize bolýa, tahkyk da ýok, zat da ýok. Şol ahun mollany Hudaý tutunmak, ilah tutunmak diýipdir Allah tebarek we taala. Ahun molla iki sany şerigaty öwretýär ol, şonda şerigatyň aýdanyny aýtýar. Emma şu palany aýtsa bolýar biz. Aňyrsy işimiz ýok biziň, hi? Ha, şoň aýdanyna görä boljak. Dogruda bolsa şo biz bilen, egride bolsa biz şo bilen diýýär-de. Şol adamy ilah tutugy şol adam. Şoň Hudaýy şo. Şoň Rabby bolugy şo. Şoň Elahy bolugy şo. Aýe siýek sure Tawban barda oky. Şol adamlar şul adamlar bolýar. Ittehadu tutundylar ahbarahum ulamalaryny we ruhbanahum ýaňky ol deýirde gepen abytlaryny arbaban min dunillah Allahdan gaýry hudaý tutundylar diýýär şol. Allahdan gaýryny hudaý tutundylar. Eger bir adam şu derejä barsa, şu wagt biziň hakymyzda şeýle-de. Çünki Allah'ın biz gawy bolýar hawa. Inäki Allah'ın dogry ýolun ýazsa. Çünki muhabbetiň aga, biz şony kabul etdik. Dogruda bolsa şo, egirde bolsa şo. Şi hiç ondan dogrudy. Hatda biz oglan şoňa şuny öwretmeli. Allah Teala adyl boluň diýipdir da. Oglan şoňa şuny öwretmeli. Men şägirtlerime şuny öwretýän. Oglan şoňa şuny öwretmeli. We de bir wagt men bilen Nurul Hakyň arasynda gürrüň bolsa. He? Ogluňa oglan şuny öwret. Bir wagt men bilen näniň hany gürrüň bolsa. Hemsaýa bilen meň aram gürrüň bolsa, ogul, Hudaýdyr ha, Hudaý. Hudaý Hudaý tutulmalydyr ha. Bir wagtda nahak edip meň tarapymy çekama. Bir wagtda nahak edip görüpdiň ha, ussadyň, ussadyň bolsa ussadyň. Nahaklygyny bilipdiň näme? Ussat ehtiram sylag jaýynda sen şu hakynda ussat şeýle diýär. Şu şu hak aýtmaly, baýat hak aýtmaly. Her kim bolasmy? Özüňi Hudaý tutan amallar nauzbillah. Onuň üçin habardar bolmaly her bolýar. Bir adam iki wagan dili bilen ýürekden ynanygly. Ýöne bir gürrüň ýok ýani. Amal edip gezip ýa gatym bary mahyr muhyr gezip ýa şol adam musulman diýilýär, tadaman iki dil bilen inkar etýänçe.